Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Neme diyenlerini öldürün bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadirli ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Men bugünkü gepleşigimde şeytanın ıhtiyarı barada görün etmek isteyen, şeytanın nehili ıhtiyarı bar. İlki bilen şeytanın görün etmezden ozal, men Mukaddes kitabın birinci kitabı olan Gelip Çıkış kitabından, Yaratılıştan, 1. babın 26. ayetini okumak isteyen. Şeytandaki bar olan ıhtiyar, hakikatten onun ıhtiyarı mı ya da yok mu? Bu ıhtiyarı ne edip aldı bu barada gürün etmek isteyen. Men fikir ediyen bu ayet bize has çungur düşünmeye kömek eder deyip. 1. bab, Gelip Çıkış kitabı 1. bab, 26. ayet. Onsan Huday, indi öz keşfimizde özümüze menzeş insanı yaradalım. Koy olur balıkların, kuşların, malların, bütün yeryüzündeki hayvanların ve ahli sürünicilerin üstünden hüküm sürsünler deydi. Yine Huday 7 günde ahli zadı, 6 günde ahli zadı yaraldı. 6. günü ol Adam'ı yarattı ve Adam'ı yaradan vaktinde bu təsirin bir zatlar aytdı. Seredin yeri yarattı, suları yarattı, dağları yarattı, tokayları yarattı. Suyun içindeki balıkları, havada uçan kuşları, sürenicileri, malları, ahli hayvanları yarattı. Ve hayvan yaratılan zatların içinde hiçbirine hiç hili bir ihtiyar ve cevapkerçilik vermedi. Ama 6. günü ol öz keşfimize göre Huday öz özü bilen, üç birlik bilen şeyle maslahatlaşıyor. Öz keşfimize göre adamı, insanı yaradalım, ol bize menzeş olsun. Ol bütün yaradılan zatların, yani balıkların, kuşların, malların, sürencilerin, ösümlüklerin, ahli zatların üstünden hüküm sürsün deyip insanı, adam atanı yarattı. Hakikattanım biz bu Tevrat kitabının 1. Gelip Çıkış bölümünü okasak, biz Hudayın yaradan zatlarını görüyoruz. Yaradılan zatların en yukarısındaki tercih edip adamı yaradandığını görüyoruz. Nem için yaradılışın tercih deyip aydayan sebebi yaradılışın üstünden en büyük hükümdarlığı, hüküm sürmeye ihtiyarı dine adamı verdi. Adama beren ihtiyarını şol bir yağdayda onun kapırgasından alıp yaradan hov eneye de şol ihtiyarı verdi. Onların cevapkerçiligi bardı. Onların cevapkerçiligi näme? Seredin adam ente hov ene yaradılmazdan ozal. Ol ahli yaradılan zatlara bir at koyup çıktı. At koymak bu bir cevapkerçilik. Şol yaradılan zatlara yol başçılık etmek, hüküm sürmek ve
ähli yaradılan zatlara seyretmek, aladasını etmek bu eyyem jogapkärçilik. Jogapkärçilik bar yerinde insanda hemişe ıhtiyaran bolýar. Şol jogapkärçilik çekýän zadyna Hudaý ona ıhtiyaran berýär. Şol ıhtiyar bilen, şol jogapkärçilik bilen adam yaradılışyň täji diýip adlandyryldy. Emma erwet bir zatlar bolup geçti. Adam ata bilen howena entek yaradılmazdan ozal. Şeytan Hudaýyň padşalygynda gozgalan turuzup, Hudaýa boyun bolman, Hudaýyň ıhtiyaryny ret edip, öz başyna, öz padşalygyny Hudaýdan da has ýokarda gurjak bolup, tekebbirlik edip Hudaýyň padşalygyndan kowuldy we Hudaý onu baky ölüm cezasyna höküm etdi de öz padşalygyndan yere attı diýip biz gürrüň etdik. Mukaddes kitapda yazılan şeytan asmandan Hudaýyň padşalygyndan yere atıldı. Çünkü günah edip ol Hudaýyň huzurundan kovuldu. Hudaýyň huzurundan şeytan yere kovulan wagtynda şeytanda hiç bir ıhtiyar, hiç bir vezipese, hiç bir zady ýokdy. Hudaý onu ähli zatdan mahrum etdi de yere kovdu. Şol aylanyp ýören gaharly şeytan, arlayıcı arslan kimi ýutjagyny bilmän ýören bu şeytan Adama gözü düştü. Çünkü Adamı Hudaý şeýle söýüp ähli yaradılan yaradılışın üstünden ona täç verip, bütün yaradılışın üstünden höküm sürmäge ona ıhtiyar verip, onu şeýle söýüp, onun bilen hemişe ýakyn gatnaşyk edip, Edem bagynda Hudaý 100% Adam ata bilen Howwa bilen görüşýärdi. Hudaý bilen Adam atanyň Howwa arasyndaky bu gatnaşyk şeytana özünden çıkarýardy. Çünkü şeytan nähili derecede Hudaýyň adamzady güýçli söýenligine ve onun bilen gatnaşyk, ýakyn gatnaşykdalygyna, onun bilen wagt geçirýändigine ve ähli yaradan zatlarynyň başyndaky täjini de hükümdarlygyny da, ıhtiyarı da ona berenligi şeytanyň içini ýakýardy. Şeytan Hudaýa düşmançylyk etmek yüregine düýdi. Düşmançylyk etdi de ol gelip Howwa şeýle sözler bilen azdyrdy. Çünkü Hudaý Edem bagynda bir ýagşyny ýamany saýgarma agajyny yerleşdirdi. Adam ata bilen Howwa şol agajyň miwesinden iýmeň, muny iýen günüňiz ölersiňiz diýdi. Emma şeytan gelip Howwa Hudaý hakykatdan hem size söýýärmi diýip, onun yüreginde Hudaýyň söýgüsine olan şüphe döredip başladı. Men size aýdanyň, siz bu agaçdan iýseňiz, ýagşyny ýamany saýgararsınız, Hudaý ýaly bolarsınız, ölmersiňiz diýip olary aldady. Howwa da şeytanyň gepine girip, Hudaýyň aýdan sözüne beren tawşyryklaryna şüphelenip, ol ýagşyny ýamany saýgarma agajynyň miwesinden iýdi we günäli boldy. Şol agajyň miwesinden öz äri Adam ataga da iýdirdi. Seredin, şu taýda bolup geçen zat, ine şeytan yerdäki bu dünýäniň hökümdary diýen wezipesine, ıhtiyaryny nädip aldy? Muny bu dünýäniň yaradılışyň täji bolan Adam ata bilen Howwa günähe batyryp, olary yeňenden soň, olara berilen bu ıhtiyary, bu jogapkärçiligi, yaradılışyň üstünden bolan ıhtiyary şeytan ogurlap aldı da bu dünýäniň hökümdary bolup oturuberdi. Diýmek, ilki başta seredin, hiç bir yerde Hudaý ine sana ähli zady yarattım, ine Adam ata bilen Howwa yarattım, bütün yaradılışı yarattım, dağlar, düzler, derýalar, deňizler, bütün tokaýlar, ähli zatly haýwanlar, kuşlar, balıklar, ählisini yarattım, ine şeytan sen bulara gel, ýolbaşçylyk et diýdimi? Yok. Şeytana Hudaý hiç bir yerde ıhtiyaran bermedi, vezipe de vermedi. Onu gaýtam Hudaý öz padşalygyndan ölüm cezasyna, baky ölüm cezasına höküm edip onu kovup yere taşladı. Öz padşalygyndan, öz huzurundan kovdu onu. Emma yerde ol yerin padşası olan, yerin hökümdarı olan Adam bilen ayalı Howwa ikisini
günaha batırmak bilen onların üstünden yeniş kazandı. İncil'de yazılan adam kime yenilse onun kulu olar deyip yazılan. Şeyle de Adam atı bilen Hovene şeytanın yalanlarına yenildi. Şeytanın günahsine olaran battı. Şeytanda var olan Hudaya olan şüphe, Hudaya olan hormatsızlık, Hudayın sözüne boyun bolmazlık günahsı Adam atı bilen Hovene'nin hem üstüne indi. Onlar da günah edip Hudayın şöhratından bakı mahrum oldular. Hudayın şöhratından mahrum bolmak bilen onlar kimin kol astına geçtiler? Onlar günahdan yenildi ve günahının kulu oldu. Günahının ve yalanın atası olan şeytanın da kol astına düşüp onun ihtiyarına hizmet edip başladılar. Şeytanın buyruklarını yerine getirip başladılar. Çünkü onlar Hudayın huzurundan kovulup şeytanın padişalığının rayatları oldular. Şeytan nemediyse onları aydanını ettirip başladı. Çünkü onlar da şeytan yalı günahlı oldular. Yine görüyorsunuz mu şeytan özündeki var olan ihtiyarı, özündeki var olan vezifeni, özündeki var olan hükümdarlığı nereden aldı? O Adam atı bilen Hovene'nin elinden oğurlap aldı. Bu nekili hayran kaldıryan zatlar. Özünde yok olan zadı ol özünden başka birine değişti olan zadı oğurlap almak bilen öz-özünü hükümdar hasap etti. Men hayran kalen yine bir zadı. Şeytan İsa Mesih'i sıynadı. Biz bir neçe programmalarımızda bu barada gürrün ettik. Şeytan geldi de 40 gece gündüz İsa çölde oraza tutup Hudaya dile ediyor ki acıgan vaktinde 40 günün sonu gelende şeytan onun yanına geldi de onu azdıracak oldu. Şol azdıracak olup şeytan İsa hödürleyen zatları var. Adam dine çörek gülen değil, Hudayın ağzından çıkan her bir söz bilen hem yaşayandır deyip Hudayın sözünden cevap verdi. İkinci bir azdıran yeri ibadathananın üstüne çık da ol yerden özünü aşağı taşla deyip yine Hudayı sığınap görmek için Hudayın qorağına şüpkelenmek için onda şüphe öğretmek istedi. Ama İsa aytdı. Hudayını hiç açan sığınama deyip yazılıptır deyip yine yazgıdan cevap verdi. Üçüncü gezek yine hayran kaldıran zat. Onu bir dağın üstüne çıkardı da şeytan bütün yeryüzünün padişalıklarını, bütün yeryüzündeki var olan altındır, kümüştür, ehli baylıkları İsa görkezdi de bütün dünya ve onun içindeki baylıklar meninkidir. Eğer bana secde etsen bu baylıkları, bu bütün hükümdarlığı sana vererim deyip ona hödürledi. İsa ona şeyle cevap verdi. Dine öz yaradan Hudayına secde et deyilip yazılıptır deyip yine kitapta Hudayın sözünde yazılan hakikatlardan cevap verdi. Indi şeytanın şu üçüncü hödürlen zadına birazcık ünüs verelim. Bütün dünyanın padişalıkları, bütün dünyanın baylıkları bana değişli, isteyen adamıma berip bilyen, eğer bana secde etsen men sana bererim deydi. Şol baştaki Adam atı bilen Hovene'den oğurlap alan ihtiyarını ve vezifesine bütün dünyanın üstünde nekili hükümdar oldu. Ol kimdir birine değişti olan bu hükümdarlığı oğurlap almak bilen hükümdar oldu. Şol oğurlap alan bütün dünyanın baylıklarını, altındır, kümüşlerine indi gelip Hudayın yalnız oğlu İsa Mesih'e hödürleye. Aslında bu baylıkların hemmesi İsa değişli. Ehli zat İsa arkalı onun için ol taraftan yaratıldı deyip yazılan. Yine İncil'de yazılan bütün dünyanın altını ve kümüşü meninkidir deyip Huday meninki men yarattım diye. Huday yalan gepleyemi ya da şeytan yalan gepleyemi. Huday diye bütün dünyanın baylığı, bütün yaratılış meninki men yarattım. Şeytan Hudaydan bunu mekirlik bilen oğurlap alıp meninki diye de Hudayın oğlu İsa Mesih'e bunu hödürleye. Görüyorsunuz mu? Özüne değişli olmadık ihtiyarlıkları, özüne değişli olmadık baylıkları, nehili ervetlik gülen, mekirlik gülen oğurlap alıp, indi özünü bu dünyanın hükümdarı deyip hasaplaya.
Hudaý da ona Hawa bu dünýäniň hökümdary şeytan diýe. Sebäbi men berdim diýmeýe Hudaý. Ol onu ogurlap aldy. Adam ata bilen Hawwa günah batandan soň bütün adamlarym günäli bolup şeytanyň el astyna düşdiler. Resullaryň işleri 26-njy babyň 18-nji ayatynda şeýle ýazylan. Olar tümlükden nura, şeytanyň gol astyndan Hudaýa döner ýaly. Şeýle hem maňa bolan iman bilen günäleri bagyşlanyp, mukaddeslerin arasında miras alar ýaly gözlerini açmak üçin seni olara yollaryn diýdi diýip Resul Paulus özü barada şeýle şaýatlyk edip aýdýar. Bütün adamlar, adamzat tümlükten nura, şeytanyň gol astyndan Hudaýa döner ýaly. Meni hyzmatçy edip diye, olaryň gözleriniň açylmasy üçin meni hyzmatçy we wagyzçy edip Hudaý belledi diýip, yollady meni diýip, ol özü barada şaýatlyk edip şeýle diýär. Bu ayatlaryň üstü bilen bütün dünýäniň yaradılış, bütün adamzat olar şeytanyň gol astynda we garankylykda, tümlükde otyrlar diýip Resul Paulus aýdýar. Eger adam ata bilen Hawwa günah etmedik olan olsa, onda bütün adamzat nesli hiç haçan şeytanın gol astına düşmezdiler. Hiç haçan şeytanın karanklığında, tümlüğünde oturmazdılar. Yaradılan zatların hiçbiri de şeytanın el astına geçmezdi. Şeytan hiç haçan men ähli yaradılışın ve bütün dünyanın baylığı maňa degişli deyip özü barada beýle goppamsy geplemezdi. Çünkü bu ıhtiyarı biz Hudaýa boyun bolmazlyk bilen ähli yaradılışı şeytanyň eline berdik. Şol bir hatarda adamzat günah etmek bilen öz-özünü de garankılığa, tümlüge, şeytanyň gol astyna özüni berenini bilmän galdy. Näçe ýyldan bäri, müňlerçe ýyllar bäri adamzat şeytanyň gol astynda garankylykda ýaşap gelýär. Emma bu garankylyktan çıkalga bardyr. Çıkalga Rabbimiz İsa Mesih'tedir. Yine de Hudaýyň sözüne dolanalım. Seredin. Mattanyň hoş habary 13-nji babda 19-njy ayatda biri Hudaýyň padşalygy hakdaky sözü eşidip ona düşünmände şeytan gelip onun yüreginde ekileni soğurup alar. Yolun kenarında ekilen budur diýär. İsa eline bir kısım buğday dänesini alıp, bu däneni 4 hili, dürlü hili yerlere sepmek bilen Hudaýyň padşalygy baradaky iň beýik taglimatyny, hoş habary wagyz edip şeýle öwredýär. Ol näme diýär? Yolların gyrasına, kenarına düşen däneler barada gürrüň edýär. Yolların gyrasına sepilen, yolların gyrasına düşen däneler, bular diýär, näme meňzeş, näme diýjek bolýar munyň üstü bilen? Biri Hudaýyň padşalygy baradaky sözü eşidýär. Ona düşünmän duran wagtynda, eşiden sözüne düşünmän duran wagtynda şeytan gelýän de düşünmesin, Hudaýyň sözüne kabul etmesin diýip şeytan gelip diye onun yüreginden ekileni soğurup alýar. Ve adam näme eşidenini de bilmän galýar. Bu ayatlarda Hudaý bize nämeni görkezýär? Şeytanın adamın yüregine ıhtiyarı var. Adamın yüregi de, adamın pikiri de doğruluğuna şeytanın el astyna geçenligini görkezýär. Seredin, adam Hudaýyň sözünü eşitdi. Hudaýyň hakikatyny eşitdi. Düşünmän, nämeke, nirdeke diýip oturan wagtynda şeytan gelip düşünmesin deyip onun yüregine ekilen Hudaýyň sözünü oğurlap alıp gitmege, soğurup almaga onda ıhtiyarı var. Demek onda adamların pikirleri, adamların yüreklerinin niyetleri, adamların yüregindeki bar olan ähli pikirler, adamın yaşayışı, edýän hereketleri, bütünley umuman ählisi doluluğuna şeytanın gol astyna geçenligini biz Hudaýyň sözünden görýäris. Bu nähili elhenç ýagdaý. Mukaddes kitap bize şeýle diýär. Adam öz erkini, öz ıhtiyarını, özünü doluluğuna
şeytana tavşırdı. Ve nämeden azaşandığını, nämeden yoldan urlandığını da bilmän, azaşan koyunlar kimin, nire barjağını bilmän yörler. Şeytan hiç bir adamın rehmini iýen däldir. Şeytan Hudaýdan daşlaştırdı adamları. Dimek olary gowy görenligi üçin däl, olary özü bilen bilelikde dözak oduna alıp gitmek üçin, bunu etmek bilen Hudaýyň janyny ýakmak üçin, Hudaýa ýene de iň soňky gezek Hudaýyň ýüregini agratmak üçin beýle edýär. Şonuň üçin İsa şeytan barada şeýle diýär. Ogry ogurlamak üçin, çalmak üçin, öldürmek üçin gelýändir. Men olsa ýaşaýyş bermek üçin, bularda ýaşaýyş bolsun, guruply ýaşaýyş bermek üçin geldim diýär. Tapawdyny görýäňizmi? Şeytanyň izine eğerip onun yalanlarına inanıp şeytanın günahlarında yaşayan adamlar kimin izine eğerýändigini, nire gidýändigini, gidýän yolunun nire eltýändigini de bilmän hereket edýär adamlar. Ve bu yolun sonu dözak odudur. Çünkü şeytanın başka gidere yolu yoktur. Adamların yine de bu yerde ruhu körlüğü görünüyor. Seredin, şeytanın üstünden hüküm ilk başta eyyem çıkarıldı. Hüküm çıkarıldı demek, Hudaý sen ölersin, bakı dözak odunda yanarsın deyip hüküm çıkardı. Demek, çıkarılan hüküm hiç haçan üýtkemez. Şeytanda towba etmäne, halas bolmaga, günählerinden arassalanmaga, ebedi ýaşaýyşa, ýene de Hudaýyň padşalygyna gelmek pursatı ýokdur. Onun bilen bilelikde, onun izine eğerip gaýdan Hudaýyň 3den 1 bölek periştesi hem häzirki jynlar, arwahlar da olaryň da halas bolmaga hiç bir mümkinçiligi ýok. Olaryň gitjek ýeri belli, olaryň ýitirere zady ýok. Çünki olar öljegini eýem bilýärler. Emma adamzat nähili ruhu kör bolmaly ki, öz janyny şeýle ýigrenip, adamzatda şeytandan ütkeşiklikde bir ýaxşy tarapy bar. Hudaý adamzady halas etmek üçin ona şans berdi. Adamzady halas edip ebedi ýaşamak üçin bir yol açdy. Ol özünün yekeje oğlunu, dünyadaki adamları şeýle güçlü söýýänligi üçin, oğluna iman edenlerin hiç biri helak bolman ebedi ýaşaýyşa gowuşsun diýip, özünün yekeje oğlu İsa Mesih'i ähli adamların günäsi üçin berdi. İsa Mesih'in döken mukaddes gany bütün adamzady dolulugyna günählerinden arassalaya, tämizleýe, olary mukaddes edýe, olary halas edip olara cennetdäki ýaşaýyşy bermek isleýär. Onda adamzat bugün durmuşun, ýaşaýyşyň, bakiyetin, nire gitçegin senin öz elinde. Şeytanın izine eğerip onun sana hödürleyen günählerinden lezzet almaktan hoşallanýarsın. Şeytanda Hudaýa karşı gozgalan turuzup ýaşaýar. Sebebi şeytanda halas olmak üçin hiç bir umydy da yok, şansy da yok, istese bile mümkinçiligi de yok. Emma adamzat sende bu bar. Sende halas olmak mümkinçiligiň bar. Seni yaradan Hudaýyň padşalygyna, ýagtylyga dolanyp gelmek pursadyň bar. Hudaý senin üçin ýaşaýyşa mümkinçilik berip, ebedi ýaşaýyşa yol açýan olsa, näme üçin dözaka gitjek, näme üçin ebedi ölümü saýlaýan? Ýaşaýyş ölümden gowy dälmi? Gel häziriň özünde öz janyny Hudaýyň eline tawşyr. Goý Hudaýdan bu ygtyýara eýe bol. Hudaý sana beren bu beýik ygtyýaryny sen Hudaýyň şöhrady üçin ulan. İsa Mesih'e dolanyp gelen wagtynda Hudaýyň çağlary bolmak hakyny alarsın. Şol adam ata bilen how enäniň ýitiren Hudaýyň çağasy bolmak mümkinçiligini ve hakkını, hukukyny ýitirdiler. İsa Mesih şeýle diýär: kim maňa iman etse, meniň adymy kabul etse, olar Hudaýyň çağlary bolmak hakyny gaýtaryp alarlar diýär. Sende Hudaýyň çağasy bolmak mümkinçiligiň var. Gel de bu mümkinçiligiňi al. Janyny halas et. Näme üçin?
günahkar şeytan bilen yanıp yok olacak. Seni söyleyen Hudaýyňa dolan. Goy aňyňy, düşünjäňi, yüregiňi, ähli barlygyny Hudaýyň ygtyarlygyna ber, şeytanyň däl. Çünki Hudaý bilen ebedi ýaşarsyň. Hudaýyň ygtyarlygyna, özüňi dolulugyna tawşyran wagtynda, ona özüňi beren wagtynda Hudaý seniň durmuşyňdan, seniň döwük, ýykylan, ejiz, hassa bedeninden öz ibadathanasy edip yaradar ve senin içinde mesken tutup Hudaý ýaşap başlaya ve Hudaý seni öz padşalygy üçin ulanyp başlaya. Bu nähili ýene beýik derece. Şol gül ýagdaýdan kül ýagdaýa düşürdi şeytan. İsa Mesih seni şol kül ýagdaýdan ýene gül ýagdaýyna getirmek isleýär. Näme külü saýlap külüň içinde galjakmysyň? Muny etme. Öz janyňy söý. Ýaşaýyşy söý. Hudaýyň iyi veren yekeje oğlu İsa Mesih'e iman et de Hudaý bilen bol ve ebedi ýaşa. Goý Hudaý sana akbata versin. Umuman aýdaýyn, dolulugyna şeytanyň ygtyarlygyndan, onuň padşalygyndan, onuň zulumundan, onuň erwetliginden, onuň garankylygyndan Hudaý seni İsa Mesihiň döken mukaddes gany bilen çykarsyn. Goý Hudaý sana ebedi ýaşaýyşyny sowgat versin. Amin. Ey beyik Tanrım, bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini özlerim bilen ok. Men siziň araňyzda bolumdy Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçünji gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler.